Salam mehriban doganlar. Salam, idi dilleşler. Giç ýaşy Kanadan tomaşaçylar. Birleşen Türkmen Halk Frontunyň görüşiniň Türkmen Hereket adly. Birleşen Türkmen Halk Görüşiniň frontunyň informasiýa görüşindäki Türkmenim kanalynyň nowatdaky günýälümine başlaýar. Bu planlanmadyk planyň daşyndaky garaşylmadyk ýagdaýda spontanly diýe öz-özünden yüze çykan bir günýälüm. Bugünkü günýälümimiň esasy myhmany alyp barjy diýsegem boljak. Harbay synçymyz, analizçimiz, aktivistimiz Bakycan hoş geldin. Hoş bulduk Devlet ağa. Mehriban doganlar, Kanadan tomaşaçylar bilşiňiz ýaly. Baky bilen bile öňkü söhbetleşmemizde Baky hemişe bolşaýaly. Biziň watandaşlarymyza duýduruş berdi. Güýze şu ýylyň güýzüne taýýarlanalyň. Iňagynyň 2023-nji ýyla çenine gowy taýýarlykly bolalyň. Agdy birlikde bileleşip uramaçylykly görüşe başlalyň. Diýdi 2023-nji ýyl biziň iň soňky şansymyz. Sebäbi 2024-nji ýylda kiçik ýurtlardaky hökümet çalyşygy operasiýalar başlaýar diýdi, hereketler başlaýar diýdi. Bakyň aýdan gurrundan soň jurnalistler özüni şol Orta Aziýa boýunça, Merkezi Aziýa boýunça ýa-da umumyň dünýä syýasaty strategiýasy boýunça özüni bilermen, edermen da görkezjek bolýan, görkezýän adamlar olar ýalanlar neme bolarmy, biz eşitmedik, şeýle, beýle zat diýip şular ýalaky. Ýa-da olar ýalan bolmaz zat diýip şeýle gurrunlar boldy. Şo gurrunlar gidip durga, jedeleşikler zatlar gidip durga. Täzin bir ýagdaý boldy. Bilşiňiz ýaly Hataýyň gorunmak ministri diýden, Baky. Hataýyň gorunmak ministri Merkezi Aziýa geldi. Merkezi Aziýa geldi. Kazakstana da bardy. Soň Aşgabat'a gelip şol Aşgabatda täzin bir şo taýda söz aýtdy. O sözü biz Türkmenistana daşardan täsir edilmegini, Türkmenistanyň syýasy işine ýa-da Türkmenistanyň häzirki hökümetine daşardan täsir edilip, daşardan degilmegini, üýtgedilmegini islämde ok diýip şolar ýalaky bir çykyş etdi. Hataýyň gorunmak ministri. Inni Hataý ýaly döwletiň gorunmak ministrini şolar ýalaky çykyş etmäge mejbur eden sebäp näme? Näme üçin bu Hataýyň gorunmak ministri bular ýalaky çykyş etmäge, bular ýalaky söz aýtmaga mejbur boldy? Muň sebäbini düşündirip biljek iň gowy biziň eňneşlerimizde harby synçymyz, syýasy synçymyz Baky söz bermezden ogul Baky we halkymyz bilen salamlaşýan alyp barjylarymyz, tesvirçilerimiz, kommentariýaçylarymyz we Baky şolara salam diýeli, soň söz nowatyny saňa berjek. Iwan Grozny. Salam diýip ýuwaş-ýuwaşdan gürleşeler. Sağ bolun, wagtymyz bar. Salam Döwlet Baýhan, Baky watandaşlar, janyňyz sagmy diýe sagajagol. Seňem janyň sagmy, Allah kuwat bersin. Antipropaganda diýen bar. Salam diye, salam. Baky, bu Hataýyň gorunmak ministriniň ala böyle Aşgabat'a gelip hawa Türkmenistana daşardan bu Türkmenistanyň näme diýen, bunu bu düşündirer ýaly hawa Türkmenistana deýdirmez. Türkmenistanaky
hökümeti ütköçek bolýanlara ýol bermez ýaly şular ýaly gurrun boldy. Indi bu Hataýyň gorunmak ministrini aly böyle şular ýaly söz aýtmaga mejbur eden sebäp ýa-da sebäpler näme baky? Ýeniň içeniň senki bolsun, göreniň eşdeniň habar ber. Gören meştemize mesela haber vermezsen neme Etenem aldyrdyň ok. Şunça sen gürletjek bolýar. yok käbir zatlara aýdyp bilema döwlet abi. Vakti gelende açılıyor onlar. Käbir zatları käbir kişiler açar onu. Bize değişli değer zatlar var da berde. O bir neme vayeni tarafı değil. Türkmenistan'ın neme tarafı var bu. Ekonomi, banka, pul oğurlukları, olağanüstü açıldı. Tazelikler bunlar. Üstüne açtı olağan. Yani fikir etmedik yerinizden gidiyen pullar. Aslında ben olan nemesini veriptim. Sonra gelirse öğret ha. Hazırlıkça nemedi verelim. Millet toplanan çenle gürleşi verelim. İpuçlarını beripdim aslında gürleşi oturanda bilýän bolsaňyz. Käbir ýurtlaryň atlaryny kän aýdyp geçýärdim men. 5 ýurt, 6 ýurduň adyny aýdyp geçýärdim de. Indi näil diýem size? Xitay meselesine gelsek, Xitay'ın bu ikinci mi, üçüncü, yanlışmasam üçüncü nemesi bolmaly. Türkmenistan bilen şu uğurda neme toplantısı, maslahatı. Bire nemede bolup, Afganistan'dan Amerika çıkarmakalı bolup da bilýän bolsaňyz. Gerek bolsa Türkmenistan'a esker uğradar zat ettiler. Xitay. Bulam indi neme? Geçen çıkışımızda da aýdyp geçipdi ya, ýadyňyzda bolsa neme diýipdim. Hazır Rusya tarafından geçen İpek yolu yapıldı. Diğer Orta Asya'dan geçen kaldı da biliyorsunuz. Orta Asya'dan geçen kaldı. Birem bu de bizim halkın dilinde açsam näil diýemem size. Bir gün iki günde bolýan işler değil. Bular birden durup gelen neme de değil o näil diýem. Siyasetçiler hem değil diýende. Sayın adamları durup gelmediler olar. Bu 90-cı ýyldan beri bolup oturan zat. Daja şunu ýaly gideli hazır men size aýdaýyn. 19. asır bilen 20. asırdan beri gelýär bu iş. Yani 100 yıl, 150 yıla yetip gelýär bu hareket. Olam näil diýemezse 19. asırda in köp Orta Asya'da, özel Türkmenistan'ın üstünde. Bu Orta Asya diýende beýleki ýurtlar sanamok. Türkmenistan'ın üstünde näil diýem, arkada, perden arkasındaky bolan uruş mu diyelim, söwüş mü diyelim, Antogurluklarynyň hareketi mi diyelim. Bu nätleşigi. O de şunu ýaly bir döwlet bardır, birem derin devlet vardır. Näil diýem, yer asty dünyasy mı diýeli. Näme döwletiň esasy döwleti täsir edýän sahnaň arkasyndaky bu güýçler diýäýli. Türkmenistan hökümeti bilen bağlı däldir. Muny ýatdan çıkarmalym. Şurada öz aralarında uruş var da mesela aydalı Türkiye, mesele değil bu hakiki bolan bir neme. Türkiye, Rusya, Angliya 19. asırdan beri Türkmenistan üstünde nemedip gelýärler. Davalaşıp gelýärler. Ondan sonra yine neme vardı? Biler ýaly dememiz hazırki gündemden geçelim. Xitay'ın nemetmesi indi näme oldu? Ukraina bilen Russiýanyň nemesi bilen o bir tarap ýolu kesildi Russiýa. Beýleki tarapdan Pakistan tarapyny nemetdiler. Hazır Pakistan içem otayam gowy bir neme gidip otur. Kim urdu, kim kaldı, kim düştü diýip hareket gidip otur. Indi galan bir yer var, olam Orta Asya'dan geçýär. Türkmenistan en son Orta Asya'dan gelende şu aydalyna Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan, Türkmenistan'dan Hazar, Azerbaycan, Gürcistan üstü bilen geçip gidiyor.
Indi bärlerde bolmaly hereketler. Gysgaja aýdaly. Hereket bärde başlajak. Bulam bärdeki beýleki ýurtlardaky ýaly bolmaz. Şänem üçin diýende has aýdaly näile aýdam men size. Orta Asiýa döwletlerinde aýdaly suw kıtlygy bar. Ondan soňra gıda, buğday, tahıl kıtlygy bar da. Onuň üçin Orta Asya'da has neme bolup biler hereketli. Açlık. Doğru. It bolup biler diýen, ha? O yitkiler yiti bolup biler. Baky Hytaý näme edip biler Türkmenistan üçin? Ýa-da baraýdaly Hytaýyň Türkmenistany inhaşy menki hiç kim degmesin. Hawa goşunam getirdi diýeli. Goşuny getirer ýaly Hytaýa näme dermi? Hytaýyň garşydaşlary şoňa ruhsat berermi? Goşuny getirip Türkmenistanyň menki diýip oturup berer ýaly bir näme barmy? Bir tarafından şunu alaýdan döwlet bir tarafından getirip biler Hytaý. Sebebi näme üçin diýende Hytaýyň başta nereden seyretsen 25 miňe ýakyn Hytaýly bar Türkmenistanda. Bilen bular ine aslında Lebap bilen Mary territoriýasynda kän yer satyn alyp şo taýdan näil diýe maşgala gurup zadet bir ýaşap ýören de bular inde. Häzir indi bizim halka kän bir täsir etmedik ýaly bolup gelip biler. Ýöne şuna bir zat aýdaýyn. Aýdaly bular 20 000 kişi diýelim. Normalde 25 000 zat diýip sanaýarlar. 20 000 kişi diýelim. Bular näzir toy edip zat edip asnamly Hytaýyň politikalaryndan biridir bu. Bir ýere gitse şo taýyň halky bilen iç-içe bolup ýaşap neme diýerler de. Ýaşap öwrenşýärler. Indi aýdaly öýlenip zat edenler bar bularyň içinde. Bular 20 ýyl soň bir parti kurjak diýseler ya da 10 ýyl soň häzirem mesela bir parti kurjak diýseler arkaýy gurup bilýärler. Sebäbi köpüsi Türkmenistan watandaşy. Ne aýdaly Lebapda iň uly biznesmenler köp ortağı diýerler de. Ortağı iş ortaklary köpüsi Hytaýly. Yani bular birem pul kimde bolsa mikrofon onun elinde de hazır istese edip bilýärler. Yani soňra mine Russiýanyň Ukrainadaky edişi aly meniň halkym bar o taýda diýip girizben bilýär. Hytaý soňra az bir garşydaşy bir Amerika bar Hytaýyň garşydaşy. Başka ýurda ýok Hytaýa garşy gelip biljek Orta Asya'da. Ýöne Orta Asya'da Amerika direkten hem açyk hem girip bilenok. Sebäbi näme üçin diýende Amerika açyk girip bilmeýe bir tarapy İran bir tarapy hem Russiýa bar da. Onuň üçin o iki tarapy önce näme etmeli? Bilini büküp ondan soň girmeli bolýar. Onda sen aýdyşyňa görä Hytaý Türkmenistanyny isläni edip biler şeýlemi? Häzirlikçe bu hökümet bilen edip bilýär. Normal bir hökümet gelmedi wagtynda bu edip bilýär. Bu hökümet zaten edip otyr. Bu näme? Bir näme etmedi de Türkmenistanyň Hytaýyň adyna etme, näme topragyny tapsyn diýerler, Hytaýyň adyna bermedi. Başga hem zat etdi uje. Öňe bu näme bolup oturan zat. Ine naprimер on ýaz eresek Arap ýurtlary bir tarapyndan güçlü Türkmenistanda. Ine aýdaly Niýazowyň döwrüne gideli. Şo ýyllarda has näme başlady? Niýazowyň döwründe zaten ýazyp duranlar. Baky. Yaz verse arkaya. Zaten onlar yazıyorlar. Bizim korkumuz yok devlet. Sudan korksa denizde yüzmez. Şoňa bas. Indi 90-njy ýyldan soň has näme etdi bu? Size aýdaýyn men size hazır müjawir uradymy diýilýär. Tamam. 90-njy ýyldan soň orta çıkan nemeler hem aktörler hem köpeldi. Mesela Arabistan, İran, Hytaý, Angliýa ýene bar şo taýda. Amerika näme etdi? Sen aýtdyň Amerika gönümel giri bilenok. Amerika gönümel girjek bolsa şo taýdaky İran orta ýaly karşıdaşlary ýa-da şo taýda garşylyk görkezip ölejekleri
gowşadyp ondan girmeliydin. Angliýa İran, İran nemet bilmez. Size aýdaýyn men Amerika karşı çıkıp bilmez. Ya İran ina köp kişi neme diýär de indi ekranda görünen ya İran nem bolsam Amerika bilen uruşdy, Amerika'yı alıp bilmedi ýene bir zat diýerler. Yok, Amerika bilen İran nemedir? Moğolları getiren Doğan Amerika. okşam da. Neyle? Moğolları getiren Amerika. Şo da doğan okşam bolan üçün olar diňe ine sine diýen bolsaňyz Amerika İran'ın nemesini vurýar, bu haçlı şabini vurýar. Orta Doğu'da. İran çıkıp näme diýär? Yok Azerbaycan'ı vurarın, yok Türkiye'ni vurarın. Ya sana bombanı atan kim, sen kime neme diýotyn? Ultimatum berýotyn. Bu İran diňe neme gepi başka yere öwürüp bilýär. Başka eden işi yok. Zaten aslında ortak diýse de bolýar. Ana, men açacak sözümü ağzımdan aldım. Ömrümü dok boldum. Men şonu diyecek boldum. Amerika otayları goloýlaşsa, ilki bilen öz hizmetini götürülecek İran'a. Ondan soň Angliýa gelende Angliýa akıllıdır. Angliýa hiç kim nemedip bilmez. Yine aýdalar Angliýa açgynlyken tapıp bolmaýar da Angliýa diýen ýurt has bolan istikbari bilgisi ýene bir zada gidende bir 600-700 ýyl aňyra gidýär de. Bu Haçlı savaşlarına doğru gidiyor. Bu Sultan Alparslan dövrüne çelini ize gidip bolýar onun nemesinde. Onun için birem Angliýa akıllıca gelýär gelende. Halkı geldiýdirip gelýär. O direkte men gelýän diýip aýtmaýar. Amerika'da şonu diýär da ýöne Amerikaýa alyp Angliýa nemetmeýär. Näme eder? Ýewropa Birliğiniň üstü bilen sanksiýa girzer, ýene bir zat girzer, sen öz aýaň bilen Angliýanyň kapysyna barar ýaly eder. Angliýa istese häzirem gelip bilýär. Bu arada ona maýdaýyn. Angliýa sebäbi Türkmenistanda güçlüdür. Angliýa da güçlü. Bunu ýatdan çıkarmalım. Sebäbi häzirki hökümetiň köp nemesini Angliýa saklaýar. Puluny. Owa. Şoň üçin näme şu nemelen Türkmenistanyň çinownikler şu taýda. Yok, Fransa'da da var. Yara Fransa'nın ucu neme gidiyor? Amerika gidiyor. He, bu arada şu var devlet ha. Indi Amerika diye de köp kişi indi aydıp geçeyim. Neme deyip fikir etmesinler. Bu Amerikan vatandaşı, Amerikalı agentler zaten onu yaqaraşman. Orta Asya'da kim güçlü? İstihbari ne meseleden de Amerika yine güçlü. Teňede Fransiýanyň sokak galän ara. Olar girmeli sebebi Amerikan şehirleri de olar. Yani şu Orta Asya'da mesela Aydalı Türkmenistan'da diyelim. Güçlü Anadolu'luklarından Amerika yine güçlü. Ondan sonra Angliya bilgi almakta güçlü. Yani Amerika içeride de hareket etmekte de güçlü. Olan ne eldeyseniz Türkmenistan'da kim aktif hareket edip biliyor? FETÖ. Fethullah Gülen. Fethullah Gülen demeyem Amerika demektir. O kebir kişiler diye de Fethullah Gülen dindar adam yani bir zat yok. O Amerikan uşağı olan, Amerikan kuklası olan. Fethullah güçlü hareket edebilen şeyle mi? Edebilirler olan seyahat için diye de Türkmenistan'da köpnemeleri var da oteller bilmem ne Balkan teritoriyası şoları değişli yal bir zat. Sen Yangurrun arasında şu sanksiya girder da diýdiň. Angliýa, Ýewropa Birleşiginiň söylenýidi. Niştaýda var. Soňky günlerde gülkünç bir sanksiya nemesi var, gurrumy var. Seret Türkmenistanyň kronikasy neşrine çykdy şol habar. Ondan başga da bir topar ýerlerde çykdy. Bir gurrumy var. Dini erkinlikler bilen bağlanşykly dünýädäki dini erkinlikleriň ýagdaýy ýurtlarda, haýsy ýurtlarda dini erkinlikler we ýa şoňa garşy bir zat edilýär diýilen bir maslahatçy, döwleti degişli bolmaýan bir maslahatçy neme bar, gurama bar.
Bu guramada men bilişime göre, çakyma göre şu butkanalan, dini cemaatlaň, toparlaň zatlaň ya gollowuna ya da şolaň guramasy. Gepiň tümmeker. Indi şu gurama Yehudan şahitlerine Türkmenistan'a gödök daralypmyşyn. Şolara Indi şu ýaňy aýdyp geçişmeýäli. Indi bu dursana. Şunu aýdaýyn men, belki ondan saň aýtjak. Gülkünç bir zat bar da, şuýda şonu aýtjak bolýar. Ondan sen garaýşyň aljak bolýar. Belki okansyň, men şuýda ýaman täsin bir zat bar. Habar şu. Amerikan hökümetinden şu Türkmenistan'a başka dini ýaýratjak bolýar. Başka dine göre şu Türkmenistan'ın içinde adamlaryň dinini ütgötdirjek bolýan missionerler var. owa. Başka yurt tarapyndan ýürüýte gelen missionerler, olardyň dini ütgötmek bilenler başka köp zat bilen meşgullanýar bular. Ýöne inni gel şular üçin şo ýanky gurama şolara azar berýär Türkmenistan döwleti diýip Türkmenistanyň hökümet işgärlerine Amerikanyň hökümeti sanksiýa goýsun diýip maslahat berýär. Talaba meden o kişiler sebäbi hökümete degişirler. Bu bir dernek, bilýän? Owa. Türkçesi dernek, Türkmençesi cemiyet. Şular ýaly bir cemiyet maslahat berýär. Şular ýaly biziň aňyrda şu din boýunça işleýän adamlarymyza azar berýärler. Şoň üçin Türkmenistanyň döwlet işgärlerine sanksiýa goýun diýip maslahat berýärler Amerikan hökümetine. Onun o Kanada'da oturan eşekçi hamala hakykatdan sanksiýa goýulýan ýaly dip neme diýär. Reklam edýär. Indi özüne reyting gözleýär. Başka biri ýüzüne ýuman. Nirde yatıp duranan belli del. Bir täsin video goýar. Ýok diýen haby çeýtdirer, ele beýle. Şu jappaklaň, şu oýnatkylaň, şu Orta Aziýadaky bulaşyklykda ýa-da Orta Aziýadaky oýunlarda pursatdan peýdalanyp bir zat edip bilermi şolar? Olar edip bilmez öyle ta. Şunu aýdaýmaz ýa. Benim için edip bilmez. Ya bular hali doğulmanka o zatları işlep ýören zatlara. Hemme zat bizi diýäsip reklam edýär bular. Şu yerin göbü özleri ýalet görkezýärler. Bolýa. Watandaşlar bulara el sarpyp bulara neme ay berekella eyle beyle aýdýan zatlarym gülküçüler. Bolýa edýän bolsalar onda şunam kabul edip bilýärlermi? Yine aydalı erti bir gün yurtta kan döküşüklük boldu diyelim. Onda o wagt gelende onam bular üçlenmeli bolýarlar. Yani savaş suçlusan bular bolmaly bolýar onda. Onam kabul edeceklermi? Ya da yine sanksiýa girizelim, sanksiýa girizdik diýerler-de. Sanksiýa birinciden bular girizmedi. Sanksiýa girmedi hali. Ýöne girýär. Sanksiýa boýunça sanksiýa goýulýar. Kim goýýar? Sanksiýany Amerika bilen Angliýa goýýar, Ýewropa ýurtlary goýýar. Ýöne şuňal bir zat bar. Sanksiýa goýanda bular dinläp goýan ýok otaýda. O 90-njy ýyldan beri sürülip gelip oturan proýektiň nemesidir o sanksiýa. Onun üçin aýdylyp gelip oturan biz 2019-dan beri aýdyp gelip oturýarys. 2023 çenli neme bolup biler, bir zatlar bolup biler diýip. Sebäbi bir zatlar görünüp otur berdi. Bulan 3-4 kişi çıkıp da sanksiýa girizelim diýip ya da o ya döwlet şunu ýalaýdy. Bu birinciden sanksiýa girizejek adamlar Ýewropa insan haklarına gidip bu şu adamı dinlemeň. Ýa-da özüm eşitip oturan bolsa bilýändir kimligini. Şu adamı dinlemeň. Bu adam Türkmenistan üçin gowy hereket edenok diýen adamları dinläp sanksiýa mı girizerler? Bular öz vatandaşlaryny insan haklarına gidip jalf eden adamlar. Atlarına mı aýdyp bilýän arkaýyn? Arkaýyn aýdyp bilýän. Haçan gidip... Yok, hazır aýtmaýyn.
az özler bilerler. Haçan gidip aydanla çelip bilinye. O zatlan havarı geliyor bize de. Sen Türkiye'den şonu bilip otursun. Berekella bakı. Ben Türkiye'deliğimi kim ayttı? Ay Ben ben dünya de her Türkiye'de yerinde. deyip ya. Türkçe gürler bileriz. Yana dünya her yerinde bolup bilerin. Sebebi on bu adam düşünemem ben. Biliyorsunuz mu? Gidiyorlar İstanbul'da gelip protesto edip ne diyorlar? Halk hareketlendirecek boluyorlar. Avrupa'da gidip de bu adamları dinlemeyin diyorlar. Sen bere gelip halkı ayaklandıracak boluyorsun. Avrupa'ya gidip de bu adamları dinleme. Bunlar karoçineme yalancı zat deyip sen hani halkı ayaklandıracaktın? Halkı jalf edip otursun anırda. Onda sen Türkmenistan'a mı işleyen? Biz aytık gelýän absurd diýip. Bular absurdun rekorduny oýýaşylar diýip. Näçe gerek aýdýa? Ondan son açığını çıkaranda da bize ne diyorlar? Yok Agent. agent yok yine bir zat. Benem agent, benem agent. Bakı, iki agent Bolya bolup men gürleşip ben yok diyemem. Ben kabul ederim agentliği. Yani ben başta da dedim halk üçündürün. Agentten boloyun, başka bir zatdan boloyun. Näme diýseniz boloýun, ýöne halk üçin boloýun. Goý men olan diýişi, olan gözünde o boloýum. Diýmek olar ondan gorkýarlar. Ben Hmm. gorkum ýok ýöne. Men akşam başymy ýastyga goýanda rahat ýatyp bilýärmi, wyjdanym rahatmy? Boldy. Ýöne olar jogap bermelidir. Olaryň gaçary ýeri ýok. İsterse Nijeriýaga gitsinler, ýurduny aýtmaýyn. Nira gitse gitsinler, wagt gelende görersiňiz. Mesela bir belki Türkmenistan'a getirirler. Yaşıl baydağı sarıp getiririz belki. Ömrümüz yetse inşallah gelirler ola. Hiçbir kaçak yeri yok. Ay olar geljegem däldirler. Yok gelirler. Yaman aytmayın da gelirler. Öz ayakları bile gelirler. Yani öz halkını ayaklandıracak. Yine bunu ettik, onu ettik deyip berde YouTube'da reklam edip de gidip Avrupa'da ya da başka yurtlarda öz halkını jalf eden de bir lider görmedik hala. Bir Türkmenistan'da var o yüzden. Talep etmeyen yerine jalf ediyorlar gidip. Ha, da şol özler neme diýýär? Ha, bizi reklam edin zat diýip. Olary adam sanyna goşýan ýok. Ol görüpçülükden edilýän O adam. Bakı. işte şu bizi diye dinleyin diye açık açık diye bir utanma bizi dinleyin diye bize inanın diye onlara inanmayın diye. Ha, Edir şu şekilde. Ton bu. Aydış tonu. Bize inanın onlara inanmayın diye. Aydan adamlara özleri bize haber veriyor. Ya, döwlet ürküş bunlar. baýrana näme üçin kömek etýäňiz? Döwlet baýrana näme üçin status berdiňiz? Ol bizdiýe neme rejime garşy göreşýär. Olum bize garşy göreşýär. Şey diýip aýdýarmış. Ha, aydı versinler hani gidecek Rejim yerleri yok. oýnatgylary. Pakistada bir neme var. Arada soraglarym alaly bolýarmy? Alalım alalım sonra alalım. Ştaýda antipropaganda diýip bir bizim vatandaşymyz var. Ýewropa Rossiýanyň gazyndan el çekse, olara ummasyz gaz gerek bolar. Türkmenistan bu mümkinçilikden peýdalanyp suwuklandyrylan gazyny Ýewropa çykaryp bilmezmi diýip soraýan bak. Soğuklandırılan gazı bilemek yani gaz borusu çekiyorlar, turbolar çekiliyor oturuyor Avrupa. Belki bu yılın sonuna ya da indiki yıl açıklarlar, onu da açıklarlar. Yani açılışını ederler. Onu çekip oturan firma da ne ildir bilmedim. Türkmenistan'ın öz yağda yok ya Amerikan firması. Türkmenistanyň öz ýagdaýy ýok. Türkmenistanda pul barmy-da? Türkmenistanyň häzirki diktatorlyk hökümeti Hytaýdan kredit alyp bergi, şoň diňe berge ýatýar olar. Yok devlet haberi değil de başka işler var da govun emeler var. Pullar başka yerlere kaçırılıyor, başka zatlar ediliyor.
Azerbaycan Ýewropany gaz bilen üpjünetip bilermi? Yok yetmeye. Onun için Türkmenistan'dan ne diyorlar? Yetmeyen için Azerbaycan Sokar firması bilen bile ortaklık geçirecekler şunu. Azerbaycan çekti. Şimdi Türkmenistan'a mı çekecek şunu? Baky bu Hytaý Türkmeniň gazyny alyp otýar. Inni bolam goşun getirip Türkmenistan menki hiç kim deňmesin diýip gojogyna alyp şeýdip otursa Türkmenistany şeýdip. Türkmenistanyň gazyny Ýewropa çeksinler. Xitay'ın emesi bilen gider o. Ne diyemesi de. Mesela Xitay alıp satanı al eder. He. Haydi $10 aldım. 15 dolara size satıyor diyeni aldım. O şekilde yine Rusya'nın bir şey aldı. Rusya bizden alıp Avrupa satıyor. Xitay'ın elinde bir koz oluyor da oğlum. Düşnükli. Dowam edýäs. Galaksy aha, salamu aleykum. Döwlet ağa, şu wagt ağlaşyp girdim, hoş gördük diye. Tawul Galaksy. Pak ölen birden güpürdäp girdik. Hawa garaşylmadyk, ýa-da sürpriz edelik. Galaksy dowam edýär. Türkmenistanyň bir taraplyk statusyny bozdurup, itin öňüne sünk oklan ýaly edip, Rus häkimetiniň penjesine bermek pikirden uğralyp bilmezmi diýe. Indi de öyle sana şu tayda bir zada gürrün bereyim. Bir taraflık diyen de öňem näçe gezek aýtdym. Men şu zada goşulamak. Türkmenistan'da bir taraflık diyen bir zat yok. O kağızın üstünde var. Menem goşulanmak sen bilen şu temada bir pikirde men baky bas aýdy ber. O kağızın üstünde var. Ne hazır men size aýdaýyn şu tayda. 98. yılda 1998. yılda Amerikan demesi prezidenti Bill Clinton geliyor. Niyazov çağırıyor. Önüne kırmızı halı serip neme diye şon yalı hizmet ediyor. Normalde Amerikan prezidenti köp yurdun prezidentlerini onu yan karşılamaya biliyor musunuz? 2000. yılda Putin'in birinci çıkan yurdu Türkmenistan'dır. Niyazov'un yanına geliyor. Niyazov'un şonda bir aydan gepi var. Biz size, sizden bize diye gereksiniz diye. Siz bize ya da biz size gerektiririz diye. Bir hile alaycılar ne medya da üstünden gülön yalıdıp. Şu şekilde ne medya gürlep geçiyor. Niyazov'un bir taraflık diyen bir zat yok. Yine ne için yok diyen de şuna deyin. Amerika gelende 98'de Amerika gidende 98'de o tayda bir gürleşilen bir neme var. Amerika eden teklifi Karagum çölünün ortasına Amerikan vayenli bazası kurmak nemesini veriyor Türkmenistan'a. Teklifini. Ova. Ondan sonra Rusya buna karşı çıkıyor. Rusya karşı çıkıyor. Gelelim indi berde biri ortağa giriyor. Arabistan. De şuna deyin. 2030. yıla çelli yani yanlışmasam su, doğalgaz, elektrik Türkmenistan'dan muğut edildi. Arabistan'a ara girenden son. Ondan sonra ne açsanız stroke edildi. Altın kaplamalı nemeler, heykeller, zatlar kuruldu. Mesela üç ayak diye bir taraflı köşkü diye yine bir zadı. Şola altın kaplamalı da olur. Şimdi ne için hakik altın neme çaylanmış olur. o mesela 3 ayaktaki aydayın mesela hazır 26 kilo altın nemedildi üstüne kaplandı. O heykel var 12 metrelik heykel. Çayırlı. O Altın çayırlı. o böyle ki bir taraflık binasına da 58 milyon dolar gitti. Pul harcanıyor. Ona da altın ne çekili altın nemediliyor. Bu haramdan atlı bir heykeli var. Şolum neme mi? Altın çaylan mı? Olam altın o ne çekili taşı. 24 kilo bir zat olam. Bu Niyaz'ın Ullokan bir nemesi var heykeli o neme?
O günün töwerende dönüp dünýäli aýlanyp duran däme şu elini açyp. Yok yok, ol bir 8 ayagyň ýanyna. 8 ayagyň ýanyna bir nemesi bar. Ulukan heykeli bar. Indi bilemem onu. Her 5 metreden bir sana heykel görenimiz için haýsy ýeri ýatadyrsa. Bak şu guppa altınmy? Owa altınçy aýlan olar. Hmm. Bilmedim onu nemeden bolmasa ýöne altınçy alynan. Öňki Niýazowyň döwründe oňarlan heykeller, binaların üstündeki nemeler sarı renkli, hemmesinde altın nemesi vardır. Onun için Bak, altın şeker Aşgabat değil ya. korrupsiýany konstitusiýa hökümine kabul eden bu ogurlar, talaňçylar. Bular nädip bular ýaly altın çaýlan zatlary degmeýän nurýarlar? Şimdi şunu aýdyp berjekmen size. Arabistan Niýazow bilýän bolsaňyz soň nime edildi-de, özü normalde Niýazow musulman däldir, ateistdir o. Niýazow şo taýyp baranda kesseler diýär, dogrumy ka? Owa dogry, olam dogry. Gidýär Gidýär, ýatyp kestirler, ha? awa sünnet edilýär şo taýda. Ýa-da kesseler ka? Bilemem, ýöne sünnet şo taýda bolýar. Niýazow nime diýär? Gidýär, hacca giden ýaly edip, Arapların nemesine şu wagtky näme sultan mı, prens mi şoňa ine küllerinden täzlerinden doğan musulman yurt, kardeş yurdumuz deyip Araplardan söz alýar. Araplar milyardlap dollar berýärler Niýazow şonda. Milyardlap dollar akýar şo neme Türkmenistana. Indi düşünün, Türkmenistanyň öz satan gazy, beýleki petrolu, ýene bir zady, olan pulu nire gitdi? Olara açylýar ýakynda, olar hem gelmeli. Ýöne 2030-njy ýyla çenli umut edilen zatlar hemmesini Arabistan töleýär şonda pulunu. Garşylyk näme? Indi Karagum çölüniň içinde näme ruhsat berilmedi Amerikan waýeny bazasy üçin. Karşılık nemede? Mardak aeroport satılmalı. Neçe Kime? yıllık Arabistan'a? Hayır. Saud Arabistan'a mı? Aha. Aha. Mardak aeroport satılıyor. Olam neyle satılıyor diye de ömürlük değil de indi. Neçe aydalı 50 yıllık, 20 yıllık, 30 yıllık kreyine berildi diyelim. Bunu Amerika ulanıyor şu taydan. Düşündürüp bildin mi de? Afganistan'a gelen uçaklar otaya demedim konup Ankara'ya geçiyor. Birem köp kişi bilyendir biraz yaşı 30'un üstünde olanlar bilyendir belki. 2008'de yani yanlış mesela birem 2010'da mı? 2 yazık olup da Amerikan nemesi gece saat 2'de indi bilmedim bizimkiler ama o saatte emrekin bakı değil de uhlaman kontrol edip yer arayalı. Gece saat 2'de Türkmenabad aeroportuna Amerikan kargo samolyotu düşüp neme diye. Şu Mara konup bilmeye de Türkmenabad'a konuyor. Şunun için acip geçen Amerika arkayını olup biliyor. Sonra Saraks tarafında kiçirek bir vayenli bazası var Amerikan. O karşılık diyen zat bir taraf yurt kağız yüzünde. O zat prosto o kimin işine yaraya, o kimin işine yaraya diyseniz hazırki iki prezidentin işine yaraya. Serdar Berdimuhamedov ondan sonra Niyazov'un işine yarayatı. Kararsız biz deyip. Olam ne için dünya Türkmenlerine karışmalı der de olan işine düşündünüz mü? Ben bir taraf yurt zat diyen olup şonu ulanan bolyadı. Yani bir taraftan hem Türkmenistan içinde de istedik yerinde istedik atını koşturup biliydi. Olaram yurt dışındaki nemelerim aydalı Avrupa insan hakları yine bir zadı. Olaram Türkmenistan'a karışmaya. Benim için diye de bir taraf kağıt yüzünde. Bakın. Sözün bal bilen kesýän sözün ağzında. Şu taýda bir zat sorajak. Amerikan saragytyň ýanynda Amerikan gizicik harby düşürlgesi bar bolsa. Marada şol harby işler, operasiýalar üçin ulanýan howa meýdançasy bar bolsa. Hataýyň hiç ýyly harby güýji ýok aşwa Türkmenistanda şeýlemi? Harbi gücü Xitay'ınki yok hazır. O Amerikan golar ýa zatlary waka Hitaý nädip goşun getirbiler?
Indi Amerikanlar bolsa da neme de öz Ya adında da paylaşırlar mı? o paylaşma ne mesela o ayratın görürün. O yana şu var. Amerika açık açıktan gelme de gizli gelen yurt. Gizli gelene de dura ol, işlep dura. Indi Arabistan'ın üstü bilen o. Mesela aeroporda Ha, aydalar Arabistan firması neme diye alıp ulanan yalıydı. Olmasa mara neçe samolyot konuyor günde. düşünükle. İnni düşün. Onun için. Hazır o resmi değil yani. Amerikan Türkmenistan'da bolma resmi değil yağdaydı. Ne şunu devlet ha. Ondan sonra yine ne vardı? Mesela deyin, Sen seret nemelere men şu tayda bir bir näçe tesir we şoň wagtyny geçirmeýin. bu arada 2000. yılda İran Hatemi 2000. yılda İranlı Hatemi diyen biri var eken. Prezident mi? Daşary işler ministerin bilem ol. Xitayınki Prezident John Hatamy. Hatamy prezident sakallyja bir şol reformist diýip hatap edilýär-de Hatamy. Xitayınki var. Jiang Zemin diyen biri var. Pakistan'ınki neme Müşerref. Bular hem isteye Türkmenistan'dan. 2000. Pervez yıllarda da Müşerref. aha, 2000. yıllarda da isteye. Ya yani işte Amerika bilen Rusya güçlü çıkıyor. O sebeben şu nemeden e, kim bu? Gerçi bir bağda denk geliyor diye de Niyaz'ın önüne neme geliyor. Yaz mesajı. John Barr. John Barr diyen bir iş adamı. Neyle demesi de Otel Nisa diyen neme vardır İtalya'da. Buram nemeler vardır. Bu kumarhaneler, zatlar vardır. O Otel Nisa Aşkabat'ta olmalı o vaxtlar yanlışmasam. Ýa-o. Nisa Ee, Otel. aha. Az indi seyredin. Size şunu alaydıp vereyim devlet ağa. Kısaca şunu alıp gürleşelim. Nisa Nisa Otel'e neme yükleniyor. Onun kazinosuz adı olan için Niyaz'ın oğlu mu yanlışmasam neme diye. Oğlu Borçlanıyor Murat. otayda. Kumar oynayıp borçlanıyor otayda. Ýa-o. O onun borcunu siliyor. Şimdi berde Germanya'nı yattan çıkarma la. Germanya'da bir yere girmeli bir zat edip. Germanya Mercedes'i uğradı ya. Men Firma. Germaniýada oturýardym-da çykarma. Germanya Mercedes firmanı uğradı ya. Mercedes firma ne ya? Türkmenistan'ın yukarı vazifeli işgärlerinin emmesine Mercedes maşin. Ondan sonra e, yanlış basam köşkü Mercedes sallıyor yani. Ova köşkü Mercedes sal ya. Camlarını Şu köşkü. prezident köşkünü. Şu köşk. Aha. Mercedes firması sal ya şuna. Camlarını zaten ok geçmez o Mercedes'in aynaları bol ya kapılarındaki. Yine şonyalı bularını aynadan koyup bir Niyaz'ın özüne de dünyada şu an hiçbir yurtta bolmadık Mercedes maşini ber ya. Bularını maşin padarka ber ya Mercedes. Ondan sonra e, Şu Sancar wakatyna ok nemeden geçirmedik maşin. geçirmedik Mercedes şu Mercedes mi? Aa şola şu. Şon Sancardan halat eden Mercedes. Aa edilöz şu Mercedes. Düşünüpli. Vaktına Mercedes var ekenim olmasa. Ha o. Wagtyny beripdir şoňa Mercedes şu maşyny. Ondan sonra Amerika CIA nemesi geliyor. Hazır aydayım ben size CIA'nin nemesi kaç firma üstü bilen geliyor. Şu da yazıptım yadımdan çıkıyor da Hı bir hı. nemeleri. Waka senem diýerler açýan oldy ýa-da dosýalary. Ha, Antipropagandaň ýaman gowy soraglary bar.
Ez bir minut. Amerikanın nemesini hazır berde nemetmendirin öyle ta. Ne telefonda bolan için az açıp girip bilemok. Hı Yazıp hı. almandirin. Kardeş Amerika CIA'dan adam uğratıyorlar. Niyaz bilen görüşmene. CIA'dan gelen adam şunyalı neme diye de öz günlükleri bolýar, şonda yazıptır. Şok geçiriyor. Aşgabat'a gelip sarayı görüyor, zaten görüyor. O vaktler diye köp yurtta yok mu ya zaten diye. Tim bolya Sovyetski Soyuz'dan ayrılan yurtlarda diye bu mümkünü yok diye. Niyazov karşılayabilar sarayda. Niyazov'un bir tarafında diye dünyanın en ulu brilyantıdır diye. Sağında. Çep tarafında da dünyanın en ulu nemesi. Elmaz mı ne mi? Anladı. Aha. Dünya en ulusu bu ikisi diye. CIA'nin agenti dajı CIA'dan gelen adam şonu görüp dajı hayran kalıptır bu diye. Nereden taptın bunu? Son Uğurlar nereden uğurlar getirdiler bana? şok bolya diye de indi. Ondan sonra ne mi var? Robert D. Kaplan. Robert diyen adam ne diye mesela analizci, o da bir analizci. Sovyetski Soyuz dağılanda bana ne diyorlar? Sorayalar yine yurtlar dağıldı. Sovyetski Soyuz dağıldı. Şimdi bu yurtlar neçe yılda ne ilip olup biler, haysi yağdaya gelip biler deyip soran makalı. Türkmenistan'ı soranlarında bu adam aydıptır. 3-4 yılın içinde yani size ne ilaydım berden Doğu Avrupa yurtlar diyeyinde Türkmencesini özünüz ne edersiniz? Ha, o gün Nuri Avrupa. Aha, şolar yalı olup bilye deyiptir 3-4 yılın içinde. Son 3-4 yıl geçenden sonra adam özem yazıptır. Yanlışıptırın diye. Bir diktatör var eken bilmedirin başında diye. Eğer diye normal adam gelip halkın düşünüp hükümeti hakikaten işleyen adayında diye yurt diye hakikaten hem güçlenerdi diye. O köp kişi diyer ya bu kimi o? İki anneme var ya şu İbre nemede Türkmenistan'da. Mene ananım yok sonra. Yok kim eliş olar? Kramı filan zadan niyeler. Allah. Olar nemesi şuna gözlep neme diyen ya işin aşağına doğru dübüne doğru gidiyen ya olar hiç ruhlem yok iken otaydı aslında. Tere. Bolaram takkat çalı şol aydı otuyorlar. Aydı Yani şu otuyorlar. vakti Biri kim var burada iken diye. biliyorsunuz mu? Täzin burada diye on beyliklerim şonu aytalay. Şu vakti kim var iken biliyorsunuz mu? Niyazı kontrol edip bilenler. Kim? Berdiyev. Nur Muhammedov. Dur bakayım. Nazmamedov. Nurberdi Nazmamedov var. Brem Berdiyev var. Brem adı gizli meşhur. Meşhur adı gizli şov atlar. Oğlu yalı yanında saklan Niyazıf'ın. Gepleri kovu dinle. Niyazıf'ın oğlu yalı yanında saklan. İnstitütü təzə qutaran. K harfında bir var. İndi K diyende bizde G bolup geçer. Yurttaşındakiler K harfında diye. Diye K harfi geçer. Niyazıf kontrol eden adam. Kim bolup biler ki? Gamı. G harfından ha? Aha. Ay. Şu Berdişka Gruzina bolup biler mi? diyecek ama. Onunla Berdişka kelle bolup biler yok. mi? Bilmedim. Onu hem diyeyim ben. Onunla kelle yok ha, onu kontrol eder yani. Onu kontrol edip oturanlar onu ederden hemen o. Şonu var ha. Her günne 5 wagtyna da 50 wagtyna 10 mol soňam epleseňem şol olar ýalyk işe ýaranak ol diňe sahnanyň öňünde oýnatky, oýun oýnap bilýär. Ol 2001 yılın indi size şunu alaydım. 2001 yılın yanlışmasam Ağustos ayında olmalı. Ya da Mart ayında mı? Ee, yanlış oturamıyorsam bağışlan. Şu 2 aydan birinde şu yandaki K harfli biri Niyazov'u 4. gün ortaya çıkıyor. 3 gün ortadan kaldırıyor Niyazov'u. 3 günler Niyazov yok. Türkmenistan içinde de yok, dışında da yok. Yurttaşındaki güçlü jurnalistler mesela ne diyorlar?
Baskı yapıyorlar. Nerede bu adam? Yurttaşındaki Türkmen konsullarına baskı yapıyorlar. Bu adam nerede? Sizin prezident görünen yok. Hiç kim bilen yok şu an nereye giden. Şu yandaki K harfli bir yere ekidiptir. Nereye ekiden olsa. Ondan sonra Niyazov izne gelende yuvaşça akıllı bolup izne kaydettir. Soska verip koyuveriptirler. Be. Yani gizli zatlar kendi devlet ha. Ay. Onu yazıp şolun öldüren doğru da şeyle mi? Şu bolup çıkıyor da. Kalanlar indi biz şunu aydan biz şunça içeri girip öğrenip bilip oturuyoruz. Kalanlar indi hani diyorlar ya yurda baranda arşiv açarız deyip MI2 MI2'den sonra mı olmalı yazda kalan Şolarım yatlamadan bolanok doğru aytýan. MI2 Fransiýanyň MI2 ýatlady biri ýatlamady baka diýip gaty görürler. MI2 adım gördüm olan. Ay bolýa da. Onlar hakkında da tazelikler var aslında. Onlar hakkında da bir yatlap geçeriz hele. Döne hazırlıkta sessiz Mehmet'eli. Şo tema gelýär häzir. Bir muttur. Şu taýda bir ýerge giýjän biri bar. Häzir şoň gün okap, şol täzelikleri aýdarsyň häzir bak bir mut. Ramazan juma döwlet ağa sen kimlere we kimleriň gepine kelle agyryp otursyň janaga. Birisi Ankara gaçyp mangal iýip garnynyň peşinde bolsa beýlekisi Kakamrat Ballynyň netihaty bilen yalan propaganda edip oturany baş gıýbat boş gıýbatlara gulak gawartmana gerek ýok aslynda diýär. Biz medpuat işgär hökümünde aybalar bilinýär, buny bilen bilýär, bilmeýän bilen okdyk geçi bilemzok, hemme zady aýtmaly, hemme zady gün tertibine getirmeli. Şu taýda Guwunç girdi, niriňe näme girdi bilemok, ýöne akla girmändir. Hemmeňizem rejime garşy. Biz garşy rejime. Ol beýlekler garşy däl. Ýalňyşýan ýeriň şu sen. Ýöne familýaň tüý sana laýyk. Bir-biriňize garşy wejer açyp. Şoda. Baky şu taýda bir soraw bar. Serdaryň eden täze üýt köşüklüklerinden näme netije çykarýaňyz? İnternetiň tizligi. Men olar ýaly näme eşitmedim internet tizligi diýip. Aýal gyzlaň hukuklary goşuňa meňdeşler diýär. Baky Öňe aýdyp geçmedik mi şulara? Geler aýal gyzlara yalandan bir näme der interneti birazjyk yumşadan bolar ýöne itsady yumşany häzirlikçe. yok, ol nemetde. Baky. Şol gözellik salonlary diýilýär. Ya yapdy olar. O şol aýal gyzlaň saçyna, saçynyň reňkine, dyrnagyna, osuny, busuny nemetip başlady. Serdaryň täze üýt köşüklüklerinden näme netije çykarýaň? Nirse oň üýt köşüklük? Näme bolup bilermi şu häzir? Ya sen diýjekmi ya men diýilmi? Ya aýal gyzlara dyrnany myrnany näme etmek zat erti bir gün ýalyk takmaly diýer, ýene bir zat etmeli diýer şu aýdalyna berdişke maşgalasy gaçjak da yurttaşyna diýeli. Näme bir bahana tapyp kaçmalar, durup kaçsalar yurttaşyndan getirse bolýar. Yurtta uruş çıkartıp yine Afganistan prezidenti ýaly bolup bir zat bolan ýagdaýynda gitse, uje hiç kim näme edip bilmeýär. Getirmek diýim bolýar da ýyllar sürýär. Ve onda bu Fransiyadaky Soros'un onun ol milyarderiň beýleki gazak milyarderiň zadyň planlary onda rejimiň içine ýaraýar da şeýlemi? Men şonu ýaly düşünýän. Men şoň üçin näme diýär? Yaman täsir bolýar baky. Ine
Aydalı Afganistan tarafında Eagle toplanıyor, yine bir zat toplanıyor. Otellarda da başlıyor hareket. Erti bir gün yine kışın tahıl nemeler gıtlığı başlar. Ondan sonra yurt garaz neme bolýar da bir yurdu ya kän kısmalı bolýan halkı ya da dini yola sokmalı bolýan. Hmm. Bizim de halk neme dini tarafından hazır neme var. Biraz kıssan din tarafına yatıp bilýär. Sonra Bize yurtta bir zat bizim patlak berýärler, dini sokup özlerim kaçıp gidip bilýärler de. bizim vatandaşlarımızda öň fundamentalizm, radikallık yoktu din taraftan. Häzir barmy? Var hazır ön aýdyp geçişim ýaly bar. Bizim Ara ýary ýaşlarymızda yoktu Türkmenistanda. Olar ýaly yok, radikal. son yıllarda var. Gowy taýýarlanıpdyrlar da onda, ha? Awa. Biremine nemeler berildi. Bu pasportlar zatları paylandı. Kimlere paylandı o pasport? Angliýa açıkladı. Konsulun işgärleri payladık pasportları, sattık pasportları. Mesut teröristlerin terora berildi pasportlar. Terrorçulara berildi. Ha o. Bular merti Olar biri da bakalım. yurduna dönmeli. Bular merti biri yurdumuza dönecek değilseler. Biri çağırşyda oturup Kazakstanyň terhedinden 72 tane vatandaş bar ya, şo terhedde oturýar ýa-da terheden geçýärdi. Baky. Serdara Şöhrat diýjeňine Serhede Şöhrat diýenler barda. Şu Serhet gurrunu nemeden o. Hiç gutoranok. Ya bir yerden barıp Serhetden geçmeli ýa-da plan ýurt bilen Serhetde oturmaly ýalar. Birinciden serketten geçsen cezayı yersin. Hiç kimsenin o tayda yüzünü yuvup bilmez. Arkanı goldan bilmez. Sen bir yurdun Şo serketini bozup Serhetden geçer. geçirmeli ýa Serhede barıp oturmaly diýen adamlaryň öz şororla gitmedimkä? Gevnem için gitsin ola. Ýok, bu ekranyň öňünde YouTube'da bolsun herifden bara. Hemme zady ýokdan bara den ýaly alyp barýar özüni. Bilmedim olar. Aynı isat deyip bilmeyen devlet ha. Ha, o Serhet meselesine geleli. Serketten geçsen ya birinciden 7 yıl açelle yiyip bilyen. Sen hiç kim arkanda durmaya. Sen bir yurdun serketini bozup geçen ola. Arkayın Türkmenistan eline bir neme veriyen. Şans veriyen sen. Bahana berýän. O eli bilen koyuşu alıp seni istediği türmesine basıp bilýärler. Başka ne var? Serhat hakkında pakayı da bilemok. İnternet tizlenmedi Türkmenistan'a. Kim diýen bolsa hawa gaýtam gasaçlar köpelli, asarçlar köpelli, hazam köpelli, filtr hazam güýçlenli, senzura hazam güýçlenli. Hawa aýalyň hukuklary bilen baglanşykly aýratyn gepleşik etjek. Şo taýda aýratyn hem öz garaşymy hem hereket atly Türkmen Birleşen Türkmen Halk Frontunyň garaýşyny, şoň agzalarynyň garaýşyny şolara metirjek dikkatyňy da. Şoň üçin bu tema öz başyna bir, bu soraw öz başyna bir tema edilmeli. Indi şu taýda ýene bir gowy soraw bar. Anti propaganda dowam edýär baky. Transkaspi gaz geçircisine Rusya Federasyası ruhsat berdimi diye. Hazaryň üstünden çekilmesine Rusya Federasyası ruhsat berenok dinte. Nabucco diýip geçirci çekilmeli diýýöne muň başlanýy barada internetten makala tapyp bilmedim diye. Indi
birinciden Kaspi ben düşünemem şu bizdeki Rus aşkı nereden geliyor ben onu çözüp bilemem. Bu Rusya izin verdi mi? Kaspi Rusya'nın hakkı boluşu yalı Türkmenistan'ın hem hakkı var otayda. O her kim öz teritoriyasını otayda arkayın istediğini edip biliyor. Birem Türkmenistan otayda düşünüşmedik bir yurdu var. Olan Azerbaycan bilen düşünüşen nokta karşılıklı bolon için. Azerbaycan bilen zaten Azerbaycan'ın gazını üstüne Türkmenistan'ın gazı ekleneni için Azerbaycan mecbur nemetmeli bolya, ruhsat vermeli bolya. Azerbaycan üstünden geçiyor, onun için ruhsat vermeli bolya. O Kasp'in üstünden nemesi için Türkmenistan şunu yattan çıkarmalım, hiç kimden ruhsat almak nemesinde değil. Birem düşünüşme neme dilde anlaşma yapıldı. Bu neme toprağı senin bolsun, balığı men bolsun, suyu seninki bolsun. Şunu yalı bir düşünüşme öğrendiler bu İran, Kazakistan, Türkmenistan, Azerbaycan. Azerbaycan'ın onun üstünde nemettiler, düşünüştüler. 2 yıl O uzun nemesi yok. olmalı, yanlış beyan oldu. O Düşünükli. Inni yine var. Kol soru öyle hazır. Bakı Ivan Grozny. Bakı Sarayatdaki aeroportdan Russiýanyň ýagny Putiniň hawary ýokmy? Eger Putiniň hawary bolsa, näme üçin geplenok Putin? Orta Aziýa döwletlerine Amerikaň gelmesini halanok we islenok diýär. Putin'in gelmesini kim istiyor onda? Bana da bir cevap verin. Bu ben düşünemem şu Rusya. Volya Rusya sonuçta güçlü yurt. Yani arkasındaki bahçesine de başka birinin giyilmesini istemez. Yani şunu yattan çıkarmayalım. Näme diýäňiz döwlet asy bir meşhur gepim var. Danışıklı dövüş mü diýen bir zat diýär. Hawa. Şo var. Onda Rusya da vaktinde Kötendağ tarafında esker nemette bulundurdu. Kareşini Türkmenistan çağırıp getirdi. Yöne nem bolsa da Rusyan saldadan boldu şotayda. Onda olam getirmeli elekeni. Birem Türkmenistan Sovetski Soyuzdan ayrıldı. Aýratyn yurt bolan üçün ona hiç kim nemet bilmeýär, baskı yapıp bilmeýär. Birem Türkmenistan nemesini siz aýdaýyn hükümetine boş neme sanmaň. Boş hükümet diýip düşünmeň. Olaram ben bolsam yurdun başında oturan kelleli adamlar. Yo yine bir şeyle gurrun var da. Seret bakı. Mesela häzir Rusya şeyle propaganda alıp barýar. Ukraina bilen galaşyk. Inha näçe sany onlarça şotaýda laboratoriýa, gizlin laboratoriýa bar ekeni. Ay şeyle, beýle, eýle üstüne açdyk, näme etdik. Ukraina Orson arkayn gedip arkayn habarly bilýän ýere sebäbi öz orslary köp içinde. Awa. Hawa. Beden aşağına yatırdın mı diye Türkmenler. Doğru değil mi? Doğru. Bilmez mi bilye yöne yankı sen aydışın yağlı paslaşıyorlar öz aralarında. Bu laboratuvar Onaman açığını bilye. laboratuvar nemesinde Rusya yönü haklı. Laboratuvar var Ukrayna'da. Birem Ukrayna hükümeti özü yanaşmaya Rusya'ya. Şunu yalaydayn Ukrayna meselesinde Zelenski'nin özü ne medya oynolya diýende. Yine bir görüşmesinde ne medya biz diye oturup düşüşmene tayin diye. Yanlış mesela NATO'nun başkan yardımcısı mı ya da Anglia'nın mı silahlı bakan yardımcısı mı nemesi olan 15 minütten son neme diye Zelenski Ukrayna diye görüşüp bilmeye diye neme Zelenski'ye diye suikast bolup biler diye. Söyledin yani o neme diye de Zelenski'ye diyeler ayağını denk al. Zelenski aktör berdi. Özlem aktör, rolem aktör az. Oyna oturan rolü. Zelenski'ni neme diye söyleyin yani hakikaten hem özlem nemetmek isteye. Gefin kıskası onun Rusya bilen barışmak isteye onu.
Näçe geze gaýtdy, başyndan bäri sin edip görün. Biz Russiýa bilen oturup düşünüşmäre taýyn diýär. Ýöne 15-20 minutdan soň bir jan gelýär bilen. Izinden yok diye biz ölsek kalsak hem şöyle NATO'ya girecek ya da bir zat demetecek diye. Onun için olmasa yine o köp kişi mezraydı da Rusya e, Ukrayna'da yenildi diye. Nemede toprakta girende bol ya Ukrayna yenip bilerse her yurdun öz nemesi var, coğrafyası var. Timol Ukrayna bataklık yer. Yani Rusya'nın elinde A-10 mu A-11 mi diyen samalyotları var. O bombardıman samalyotları. Onları hiç hili bayraktara vurup bilmeye. Nerçemin aydalı impesi 10 kilometre yukarıdan uçuya bombardıman uçlemeler var. 30 tonna bomba alıp bilye. Ne için bombalamadı? Sebebi Rusya'da bilip oturuyor. Zelenski'nin oynanıp oturuyor. Zelenski'nin iyi de geç ya Zelenski abırzat olur ya da pişman olur. O belli. Yo o taýda Zelenski çözen ola mesela. Sen aýdyşyňa aktyor ol oyunçu. O. Bizdäki Tabii. samtykalla bizde Serdar Saçak süplük näme çödiýär? Hiç tat çöden ama arkasyndakylar gelle adam oraya yaman gowla kamoya. Bakay. Anti propaganda soraya. Saparmat Niyazov'un oğlu Murat Niyazov şu wagt nirede tanayan adam bolsa ondan interview alsaňyz bolmazmy diye. O sana interview vermez. Ya, sana Gaty vermez durma. diyende ya Türkmenistan adından her kime interview vermez o adam. Ya ne diyen? Ýetegore gol ölüşüp bilermiň diýdi. He. Ola interview beýlede dursun. Ştaýda Doça Verlayalı deme olmalı da güçlü jurnalistik stüdyo bolsa ya da Washington Post düşündim. Şoňa yok ýaly belki o, belki. belki Oňa onda da olur. özüne tanış bilişiň üstü bilen. O da doğru. Belki o da. Ya adam Türkmenistan düşünecek yağda yok. O adamlar bizimkiler hala umudu var. Belki Türkmenistan düşünüyor. O adamla Türkmenistan düşünme ya. O Türkmenistan gerek değil o adama. Dogry aýtdyň. Gaty dogry. Ştaýda ady ady lakamy gaty kyn bir nemämiz bar. HB diýäýin men şuňa. KSP bir Kramoň ogly, sistemler. Kramoň ogly bütün Karada gümrükler Guriyer gümrükleri şoňa bagly diye. Şonam unutmaň diye. Kramoň oglyna bagly bütün gümrükler diye. Gara ýoly bilen geçilýän gümrükler. Yok. O yanlış bilgi. Düşünüpdi. Hram, bu Hram son beyleksi bular ya adamlar ne düşündürse mesela. Mesela bir sınıflama edildi. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci kategoriyeden de bunlar yedinci, sekizinci kategoriye adamlar bolup kalıyorlar. Biz vapşe izle kalıyız. Düşünüpdi. Baky dowam edýär, antipropaganda näýe? İnternetiň tizligi öňküden pese düşdi. Tizligem pese düşdi. Senzura da güýçlendi. Aýal gyzlara sürüjülük şahadatnamasyny bermäge derek sürüjü şahadatnamalaryna da aýal gyzlaryň hak hukuklary nemedilýär? Hasam erwet çäklendirilýär. Öňküden ömmetler çäklendirilýär. Gözürlük tanawlaryny yapdylar, şolary aýtjaktym diýe. Muny aýratyn tema diýäs biz nesip bolsa. Şoň üçin häzir bu temaga girip oturmaga gerek ýok. Ýuwaş-ýuwaş şu günkü höpetdeşligi ýuwaş-ýuwaş jemlemäge tarap gönügeli. Antipropaganda elbetde Türkmenistan garaşsyz we özüňtiýarly bolsa oňat. Oňat ýöne däl. Ýöne bir tarap bolmaly bolan ýagdaýyna haýsy ýurda goşulsa gowrak bolar diýip soraýar baky.
Mesela şunu alaydayın. Hazır köp kişi ne derin hemen hazır Rusya'yı şunca yamanladım da. Yani siyasette dost ya da doğan yurt yoktur. Birinciden mesela Turan Birliği kurulsa birlik bolsalar neme tarafından e, Sevda ticaret tarafından gowu demeder. E, mesela peydası bolar. Beyleki neme tarafından hem yine askeri güç tarafından nemeden de vay yerine tarafından o alanda bir, bir yurt saylap bileniz yok. Yani saylasanız hem yine Belarus'a alıp olarsınız. Onun için mehirli bolmalı kadya. Mekirli bolmalı kadya. Mesela Rusya bilen hem işleşmeli. Amerika bilen hem Türkiye bilen hem. Haysi işine yarasa şon bile işleşmeli bolyan. O tayda ne medip durmalı değil de yine rapır aydalı hazır Türkiye'nin köp teknolojisi gowu ösen bir neme. Türkmenistan için. Bir hem Türkmenistan için ikinci avantajlı yeri var. Türkçe Türkmenlere has yakın da nem olsa da mesela nail değil ya şu. Yazılım yükleyeler ama mesela devlet aydalı yine Türkiye S-400 aldı Rusya'dan nem etti. Şunu getirmeyen ki Türkçe yazılım yüklep getirdi. Ne için Ruslar nem etmesin diye şunu hacklemesinler diye. Ha o O, programmasını o büyütüldü. tarafından yine hazır Türkmenistan'ın özü çıkarıp bilmeceğine göre bu yakınlarda 20 yıl 30 yıl Türkiye bilen o tarafından işleşip bilyas mesele. Yine de uzaktan seyredene yakınındaki öyün yanında komşun yılgacaktı ya da şunun için yakındakiler bize. Yakındaki yurtlar bile birleşip hareket etmeli. Yani öz Türk soy hareketi bilen hem etsek benim fikrimce gaz kovu olacak. Yani Azerbaycan'da Türk soy için etme için biz Türkiye avantaj vermeye. Türkiye'deki Türkmenlere. Türkiye'deki Türkmenlere birleşip bilmeye. Sesini çıkarıp bilmeye. Ona bilmedim ne elip olacak. Şunu alaydayım. Düşünüklü. Inni şu tayda Merev diyen bir tomaşaçymyz Orsçaya diýen. Baraýdaly diýe Russiýa Federasiýasynyň diýe Aziýa boýunça diýe geopolitikasy badiýelliği. Gazagystan, Özbegistan, Kyrgyzstan, Täjikistan, Azerbaýjan Russiýanyň kontrolundan çykdy. Biz näme üçin şu wagt Orsun kontrolundan çykyp bilemizok diýip soraýar. Seyredin yani zaten. Kırgızistan bundan önkü prezidenti Amerikan kontrolünde. Yanlış mesela son bir derbe oldu. Rusya mı geldi? Rusya'nın kontrol adamı geldi. Son yine Amerikanki geldi. Şu ne bir zat oldu. Kardeş FETÖ'cü biri var da. Atanbay Oo, ne bir zat. Ha, Almazbek Atambekow mi? şu ne bir zat olmalı. Ne Amerikan adamıtı. Ondan sonra gelen Rusya'nın adamıtı. Sırada Asya'da ne olsa da Rusya yine güçlü. Yani din tarafından vaktinde FETÖ'nün okulları sinedip görün. Hem mesela Asya Türk Cumhuriyetlerinde Türk okulları açılıp nemedip şu Fethullah Gülenler giren de vaktinde şotaya. Onun için Amerika'da güçlü. O hazır şu yurt Rusya'ya bağlı diye vacip olmuyor. Yine ne yapayım? Aydalı onda Özbekistan şu 6 ay oldu mu kaydı yani 6 ay aynen 6 ay bolandır bolanmasa. Özünün nemesine ayırdı. Milli Kovsuzluk Ministerine. Ne için Rusya'nın agenti. Rusya'nın KGB'de işlep çıkan adam. Ayırdı. Yaşırak başka bir yerini koydu yerine. Yine Kazakistan etti. Hem ikisinden hem kurtulan yal etti. Rusya'dan hem Amerika'dan hem kurtulan yal etti. Ondan sonra hazır Rusya'ya da karşı çıkıp oturuyor. Hazır size aydayım ben size. Eski Sovyetski Sovyet yurtların içinde
o Türk yurtların içinde Asya'da en birazcık ösön biram Rusya'ya bağlı değerlerek yurt Azerbaycan mı diye. O en nemesi şu birazcık öz başta hareket edip bilyani, aktif hareket edip bilyani oğlum nem için arkasında kardeşin İsrail'i alı bir yurt var, Türkiye var, Amerika yer gelende durup bilýär. Birem e, istediği yerde sözünü geçirip bilýän adam. Indi men başyndaky aýdama bu ministrleri Türkmenistandaky ýaly 3 aýdyr onoklar. Ministri istediği yerde Avrupa'da mesela o Türkmenistan'dan alıp gelen hatın okan ya da Azerbaycan'a alıp gidenler. Kelleli adamlar da diyecek böyle mesela Azerbaycan'ın tarafından ama Azerbaycan ösüp var yani yurttur. Tamam. Var yani bizim Aydan'da Özbekistan'a mezdir şonu alıp gidip var ya. Rusya köp neme köp zaten Rusya bilen düşünüşmeyeler Özbekistan nemesem. Özbekistan'a mesela aydalı Amerika bilen gowy arası. Düşünüpli. Inni novatdaky sorumuza geçeli bakay. Son temaga aýdyp geliriz. Şutaýda Turan niye gurulmaz? Sebäbi häzir diýär Putin niye ýaşaýaka? Putin baka ýaşaýaka diýe Turan gurulmaz diýär. Ol ýa Turanyň gurulmagyna diýär ruhsat bermez diýär. Yanlış. Bu Seyahat şeýle diýär. Ýöne umuman dünýädäki garaýş Turan we şu Türkiýe Respublikalaryň birleşigi, gurulmasy zady şularyň hemmesini gaýtan Putin gurulaýar. Indi menem şunu aýtjaktym. Ýerler. Raýtan Turanyň Sen gurulmasyny işte menem az aýdyp beren Turanyň gurulmasyny en köp isteýän ýurtlaryň biri Russiýadyr. Az Timboli bundan soň seridi oturuň Turan birligi has tiz gurular. Näme üçin diýende tiz hereket etmene başlar. Russiýa ýeke galdy berde. Az Turan birligi gurulanda Russiýa şunu aýdyp bilýär. Menem Turan birligine goşuljak. Hakan bolup bilýärse, gomşu ýurt Russiýanyň içinde 40-45 milyon musulman var. Ben girme nemesi bolýar. Hazır indi sen Turan Türkiýe halkları var. Musulman sen bir tarafa goý. Dinler berde. o indi Berde tema etniki. şonu aýtja, hazır indi aýdaly 7 Türkiýe Cumhuriyet girdi diýelim. Kırım menem girecek diýse Russiýanam almaly bolýan. Ya da Başkurdistan, Yakutiya, Tataristan var yine, Kazan var. Bu yurtlar menem girecek diýende almalı. Zaten Turan birliği niyetem şu. Russiýan özem aýdyp otur. Turan birliği gurulsun, ýöne men bilen bile gurulsun diýip aýdyp otur. Inni başka täsirler sosyal medyada, YouTube'da we beýleki sosyal medyalarda, esasanam YouTube'da Turan bilen barlyşykly. Türküy halklaryň birleşiginiň näme üçin gerekdigi, zerurdygy we şoň ortlara bähgidini, peýdasyny düşündirýän gaty köp gepleşik bar. Özüm soňky 2 ýylda edilýär şu gepleşikler. Birden köpelişi gepleşikler. Baky öňaýdýa da, meselem plan kanallara seredin şeýle kanallar köpelip başlaýar diýdi. Edil şu taktika bilen hereket edilýär. Şu Turan Türkiýe halklaryň birleşmegi, şu döwletleriň birleşip täze bir birleşik saýyl döretmegi ýaly bir propagandany ortadan özler alyp barýar soňky 2 ýylda. Muňa näme diýmeli? Doğru değil mi? Doğru. Bakın. Inni yine antipropaganda bakı öňden görjülüňi bir goşsana diýe. Biz palçy derler. Tawy öňden görjülük palçylykda Türkmenistanda boljak. 2022 we 2023 ýyllaryň üýtgeşiklikleri geçen gepleşikde aýtdyň öňe ýene gaýtgaja gaýtar.
Ene aydyp biljeğim näme bolar? Tagal gıtlığı bolar bu ýyl. Ondan Näme soň gitdi? tagal buğday, Galla gıda. önümleriniň gitdi. Aha. Ondan Galla soň önümleriniň gitdi bar. gıda nemesi bolup bilýär. Ondan soň eee neme gelelim? Su, Su, 2. göç bolup biler. Göç diýende şartlaryny Orta Asya, Türkmenistan terk etmegmi? Orta Asya yurtlarından Avrupa doğru ya da şuna yurtlara doğru birazcık gowy geçirip bilecek yurtlara doğru nemet bilerler. Yöremene başlap bilerler. Ýöne o on gelmeye biraz uzun sürer. O 2023 zat elden uzun sürer o. Uzun proje diyeli. Mhm. Ondan soň neme bolup biler? Siyasi çatışıklar başlar yine. Hazır yavaş sesler gelmeye başladı. Ayak sesleri sansa girzip bileriz. Yana bir zat edip bileriz. Zaten indi sebep gezek Orta Asya yurtlarına geldi. Geldiğin Ortayda ýöne sanksiýaň olar bilen dahyly ýok. olar Sen bilen sen gog düşünürdüň sanksiýa goýulanlar da goýýan adamlar goýulmagynyň sebäbi bu wejaralar bilen wenezuelalar bilen baglanşykly däl. yok olar bilen bağlanışıklı değil kanka. O halka uğrar o yukarıda oturan amurma ya o bir. Ay görürs galan aminde yaşap yana bu yıl kışın gıda kıtlığı yaşap biler Türkmen halkı. Hasam erwet iýmet O yetmezçiligi gitdi. onun için ezrine napırmel aydalı köp yurtlarda şehirde yaşap görenleri yer alıp özüne kışa biz ne medyat ya bankek yapıyorduk diyelim mi? Kışa tayinlik görüyorduk da. Köp yurtlarda yine özleri ekip özlerine met başladılar şu zatları. Biraz köprak etmene başladılar. Konserva ürünleri diyeler de. Onun için yani önümüzde kovun gıtlık karşı otur diyeler. Timbol Türkmenistan'da has köp bol bile. Gıtlıklardan soňra uruşaýar ya dogrymy hemişe? O o bolmalı zat. Onun kaçarı yok. Su gıtlıgan bol. Şulan bolup biler. Yine bir neme elektrik kesintisinden bolup biler. Elektriklerem gidip biler o yani gidip biler diyen de ömürlük derler. 3 gün gider, 2 gün gelir, bir gün gider, yarım gün gelir. Köpleşikler başlar, problemalar başlar. O yoş nemeler başlar. Ne şunyalı. Sağa çokul paky. Ivan Grozny gardaşym medya. Baky Türkmenistan Ukraina gümanitar kömek uğratjak bolýar. Şoňa sen garaýşyň nähili diýe. Onu okudum ha. Yani biri uğradıp da yani yanlışmasam. Neme? Birinciden Türkmenistan özünde buğday yok. Ukrayna gıda ürünü uğratacak böyle. Ukrayna özü dünyanın 60%'ine satıyor. İkinciden hem o nemeden bu bir göz boyakçılık diyeli. Ne için diyen de indi Avrupa yurtları hazır bildiğiniz yal değil. Düşünüp bilýän bolsaňyz köp zat görünmeye yöne has köp Türkmenistan'a baskı yapıp başladılar Avrupa yurtları. Sebebi Türkmenistan yine Ukrayna'nı goldayanlar, bilen Rusya'nı goldayanlar da Türkmenistan hiç barmadan şotaya. Golom çekmedi. Sen onu yal edip bilmersin. 210-220'ye yakın yurt var dünyada. Sen şolan emmesi bir tarafa gidiyen bolsa sen hem şu tarafa gitmeli bol yani. Tarafını görkezmeli bol yani. Türkmenistan hiçbirini seçmedi. Ben garaşsız deyip. Ana indi size ştada cevabım gelip çıktı ya. Türkmenistan garaşsız bir taraf yurttu. Ondan hem için az Türkmenistan'a sanksiya deyip başladılar. Hani Ukrayna'ya gol çekmen için. Indi Türkmenistan'a Mehmet Otir sözde kan akıllı bolan için bular Avrupa yurtlarını aldacak bolyalar. Neme Ukrayna kömeği de oturan yal edip görkezecek bolyalar. Ona möler satýarlar lay biznes üçin. Uğradı oturan zatlar ne? Bir samolyot zadı uğradı. 40 milyonluk halka bir samolyot ne mi olur? Ona möler satar diýen ne bolar?
Oň ady gumanitar başga zat ýa-da nemeden epesije bir zat Talibandan geçirip goýursa näme bolardyr? Belki de Ukrayna'dan taze yararlardan bir zatlardan alacaktırlar. Samolyot boş gitmesin diye. Ha, o. Azin köp zat yara var orada. Ha, o şonu aýtsa-da. Ya bu arada Türkmenistan'ın dünyada en köp yara satın almana başlayan yurtların içinde. Ha, o. Onu ulany öýlerlermi biljekkä? Talibanlara geçip durur. Antipropaganda dowam edýär. Häzirki uruşda Rossiýa Ukrainany basyp alyp bilmese, soň näme bolar? Rossiýanyň ýalan goşunynyň üstü açylyp, onuň awraýy pese gaçmadymy diýär. Rusya zaten bir yurdu hiç açanam onyalı topraktan girip basıp alıp bilmeyen. Sonra Rusya'nın nemesin tarihini birazcık nemetsek şunyalı bir zat var. Rusya hiç açanam bir yurdu basıp alan yurt değildir. Bunu yattan çıkarmam. Rusya öz yurdunu korumakta üstüne yoktur mesela. Güçlü yurttur hakikaten ama öz yurdunu koranda olan toprak kader mi değil ya ne mi değil ya. Şu soğuk nemesi var bunların. Şu taydan yengip bilýärler. Soğuk hova. Evet, bilen toprağı giyin bolan için. Toprağı da giyin bolan için, tokoyluk yer bolan için, onun için. Yöne Rusya'nın tarihi boyunca hiç açanan basıp alan yerini görüp bilmersiniz. O nemen Goşman kaneşine bu Göktepe kalasınız adı oları koşmalım. Olar neme değil. Ulu uruş bolup geçmeyen hem olsa. Ya beyleki taraftan hem Rusya hazır köp nemesini teknikasını ulanan ok mesela Rusya Ukrayna'da. Yani kardeşim yalı bombardıman uçaklarını ulanmadı. Ondan sonra nemeler var. Yadırını bomba atıp bilen raketaları var. O ökman kilotonluk yadırını bomba da kilalayın atyanları var mesela. 3 kilo 4 kiloluk atyan yadırını bombaları var. Onlar ulanmadı mesela. Yani köp zadını ulanmadı diyelim de. Yani Rusya benim fikrimce nemeden gaydar izna. Şu 3 şehri aldı. Ondan sonra şu azinde birbirlerine aldap neme oturuyorlar. İşte Moldova'ya girerin, Ota'ya girerin zaten. Ukrayna'da bu arada aklı birazcık var olsa benim fikrimce Şutay'da tormuza bassa gol eder. O Rusya toprağına geçip başladı. Onda mesele başkaça. Rusya'da bir neme vardır. Rusya'nın yok dünyası olmaz. Şuna diyeyim. Rusya'sız dünya yok. Nükleer atıp biler. Menem gideyim, sizem gidin deyip son çare edip biler onu. Rusya'da o neme var. Yine Rusya'nın Amerika'ya alı değildir. Yani de bana sorarsanız atacağına kendine inanmayan. Seha Amerika özüne mi? Başka bir kıtada oturan yurtta atıp biliyor. Mesela Japonya attı. Rusya atman bilir. O korkuzar yani atman bilir. Ya da atsa da Japonya atılışı yalı ulu neme atıp bilmez. Kiçi yani kardeşim ya kilalayın. O kilalayın şeyleri var. Onu oradan atarlar. Kas az etkili bolyan nemeler, bombaları var. Rusya ikinci denemezdir. Rusya bir 2 yıl şu gidişte dursa Avrupa'nın özlem Ukrayna'nı yattan çıkarıp geliyor. Azı Rusya oyalamak bu diyelim. Görürsünüz önümüzdeki yıllarda Sredni Asya'da ne medişine. Azı Rusya'nın ünlüsünü bu tarafa çekip arkadan hareket edilir otur. Haydi ne şanlı. Teşekkür. Başka aytjak goýaklaryň barmy? Baky 1,5 saat boldy. Başka da adıma yoktu öyle ta. Onu şu günkü söhbetde şu Şutaýda jemläli. Watandaşlarymyň başga soragy ýok bolsa, o şu günlükçe gönýälim Şutaýda jemläli. Eger gerek bolsa ertir ýa-da bir gün agşam şol serdaryň kädelikler diýilen ýanky şol zatlar bar, şolar barada. Aýratyn bir gepleşik şo aýal gyzlara näme üçin degilýär? Näme üçin aýal gyzlar? Aýal gyzlaryň hakky ogalama ýok. Näme üçin gaýta-gaýta şol aýal gyzlara degilýär? Şolaryň hasam erbet basyş astyna alynýar. Şoňla baglanşykly
aýratyn bir efir ederiz. Oň daşyndanam ýene bir tema bar, täsin tema, onu häzir aýtjakka. Oň bilen baglanşykly birazjyk maglumat, birazjyk gürleşmeli adamlar bar. Olar bilen gürleşemizden soň belki ertir bir gün öýdýyna da edip bileriz. Ya ertir ya bolmasa da bir günem ýene şu temalarda netip bolsa gün ýarym edip bileriz. Baky ullakan taňry ýalkasyn. Sağ olun Döwlet ağa, sağ olun, emeğinize sağ olun. Hawa geldin, gatnaşdyň. Hemişeki ýaly watandaşlarymyza gyzyrlan gymmatly maglumatlary berdiň. Köp sag bol, toýuňda gaýtsyn. Sağ olun. Elbette Türkmenim kanalynyň gün ýaýlymynyň formaty watandaşlarymyzyň tekst görünüşinde öz garaşlaryny beýan edip gün ýaýlymy alyp barmagy. Öz ýazýan soraglary, bildirýän pikirdir, garaşlary bilen. Şoň üçin alyp barjylarymyz bolýar biziň kommentariýaçylarymyz. Olarda köp sag bolsun. Elleri, ýüzleri dert görmesin. Tomaşaçylar gözüňiziň nury egsilmesin. Şu taýda soňky sorag we antipropagandadan baky gitdi. Men jogap bermeli bolýar. Soňky sözüňizi ýollar we serhediň ýapyklary barada aýtsaňyz ýene ýollar açyk diýmeňdi. Hakykata aýtma diýen şeýlemi? Ýollar açyk diýmeňdi. Hakykaty aýtma diýen. Inni hakykaty aýtmalan bolsa näme aýtmaly? Bağışla antipropaganda. Biz reyting üçün köp tomaşaçy bolsun, köp neme bolsun diýip, urreylik bolsun diýip biz yalan sözler, yalan propaganda edip, yalan daatlary neme diýiljekkä, aýdyljekkä. Aýtdyrmaýan. Şoň üçin ýollar adaty ýagdaýa gelmez. Sen şol öňküýäli adaty näme gelirmi diýen adaty ýagdaýa gelmez. Adaty ýagdaýa gelmejeginiň iki sany sebäbi bar. Bir näçe sebäbi bar da iň esasy iki sany sebäbi bar. Birinji sebäbi Türkmenistanyň diktatorlyk hökümetiniň çokunýan zaty pul. Pula çokunýan. Türkmenistanyň diktatorlyk hökümeti. Bu Türkmenistanyň konstitusiýa korrupsiýa konstitusiýasy. Türkmenistanyň konstitusiýasy korrupsiýa. Hemme ýerde korrupsiýa, hemme zatda korrupsiýa. Türkmenistanyň konstitusiýa ýok, korrupsiýa bar. Konstitusiýa diýende şoň hemme düzgüni korrupsiýa. Inni bol adamlar korrupsiýany konstitusiýa ornuny tutup hökümeti talap, halky talap oturka. Ummasyz puly opurup oturka edil häzirki çäklendirilen rejimde. Näme üçin erkinlik bersin? Halka. Halka näme üçin erkinlik bermeli? Bermeýär. Ummasyz pul gazanyp oturka. Bular pula her zat edýän adamlar. Bularda ar ýok, namus ýok, pula çokunýan adamlar. Şoň üçin onuň bu gelip duran girdejisi näme üçin azarsın? Birinji sebäp şu. İkinji sebäp Türkmenistanyň ilatynyň 100-den 60-70 göterimi köpçüligi daşary ýurtlara çykdy. İsleme. Bu adamlar pikirini üýtgeçlik gorlar. Bulan içinde Türkmenistanyň ýetiş gaýdan kadrlar ama men öň aýtdym. 2 sany hökümet gurabiljek kadrlar bar. İşleşip ýörüz. Men jurnalistkam, habarçykam, hemme bilen ýüz-ýüze görüşüp, tanışyp, soň tanışanymda atlam. Ba, burda bor. Hemmesini canly şaýat men bilýän. Şular ýaly ýagdaý. Şoň üçin siz pikir inni özüňiz pikir etip görüň. Öňkü döwürlerde talaňçylar,
Alamançylar owalara, şäherlere, galalara nähili ýagdaýda çöýýärdiler. Haçandan şol galalar, şäherler, owalar, ýurtlar gorunuşy gowşanna ýa-da şo taýda adam sany azalanna. Inni has sady size bir mysal berjek. Tilki towuk getege haçan ýerýär? Haçan adam bolman wagty ýerýär. Edil şolar ýalyk. Şu psikologiýa, tilkiň psikologiýasy bilen hereket edýär. Şagal haçan aralaşýar? Owa. Şondan mysal alyk. Edil şolar ýalyk. Türkmenistanyňky jenaýatkär, korrupsioner, diktatorçylaryň alyp barýan syýasaty, şolaň ýodasy, ýörelgisi şondan ibaret. Şoň üçin, şol sebäpden bular ýurda giriş çykyşy adaty ýagdaýa getirmeliler. Ýurda giriş çykyşy adaty ýagdaýa getirmek diýmek şu wagtky galanyp oturan ummaty girdişiniň azalmagy diýmek bir. Iki, ýurda sorap bilýän köpçüligi getirmek diýmek. Azajyk adam bilen talaňçylyk etmek, ýurtda azajyk adam maka talaňçylyk etmek, ýurdu satmak, eden etmek ansat bular. Şoň üçin näme üçin köpçüligi getirmeli? Şoň üçin sebäp şondan ibaret. Öňkü gurrunlerde de aýdyrly. Häzir bakam aýdyp geçdi. Ýüzlerçe ýyldan bäri, onlarça ýyldan bäri her kimiň öz planlary, proýektler, maksatnamalary bar. Orta Aziýa respublikalary bilen baglanşyk. Şol proýektleri häzir iş ýüzüne geçirilmeli wagtlar geldi. Şol proýektler iş ýüzüne geçirilip başlaýar. Esasanam güýde başlaýar şol hereketler. Güýde başlaýar we 2023-nji ýylyň dowamynda dowam edýär şu hereketler. 2023-nji ýylyň güýdünde we gyşynda aýrytlaýjy etaplar bolýar. 2024-nji ýylda Orta Aziýadaky, umumyň şol Aziýadaky kiçik ýurtlarda hökümet çalyşyk. Şolaň syýasatyny üýtgetmek, hökümete çalyşmadan hem iňadyndan her edip, hedip edip, şolaň syýasatyna, şolaň dolandyrşyklaryna täsir ýetirmek planlary, proýektleri iş ýüzüne geçirip başlaýar. Şoň üçin Hotaýyň Gorunluk ministri gelende näme diýdi? Daşardan Türkmenistana täsir edilmegine biz garşy diýdi. Şoň sebäbi şol. Şoň düşünürşi şondan ibaret. Mehriban doganlar. Inha şuňky gön ýaýlymyz garaşylmadyk ýagdaýda Baky bilen gurunan gön ýaýlymyz Bakyň inisiatiwasydy. Awa gurnaly diýdik we gurnadyk. Gatnaşanlara, tomaşa edenlere, hemmällere Taňry ýalkasyn, Allah ýalkasyn, toýuňyzda aýtsyn, oralaryňyz düşümli bärik bolsun. Geçen gadyr geçenine eden dileýäňiz, ibadatlaryňyz hemmäli Allahyň dergähinde her sebaby, her sowaby müňlek gaýsyn. Mehriban doganlar, şuňky gönýälimiz şundan ibaret. Ertir ýa-da bir gün hökman aýal gyýlara, onu da edil häzir serdar saçak süplük häkimete getirili edilip näme üçin ilki bilen aýal gyýylan hak hukuklaryna, şolaň durmuşyna, ýaşaýyşyna ozalam agyr kyn hüjüm edilýär näme üçin? Şoň sebäbini we şo taýdaky haramçylyklary ýurdun içinde we daşynda türkmen gelin gyýzlary bilen rejimiň edýän haramçylyklaryny hemmesini biznesini görüň eder.
Ýene bir täsinçik tema bar. O tema bilen baglanşyklam maslahatlar intak dogry edilenok. Ol maslahatlara bedilenden soň ertir biriňiň ýylyna da edip biler. Ya ertir edip 6-njy gün etmän bazar umuman şu ýöňüňizdäki 3 güniň dowamyna 2 fany ýaýlym edämemiz gaty mümkin, ýene gün ýaýlym. Günüň esasy temalary bilen baglanşykly. Mehribany bolýar. Şoň üçin Türkmenim YouTube kanalynyň bildirişler bölümi bar. Şo bildirişler bölümünden ýygarlap tursaňyz habar berýän jaňy bar. Haçanda kanallar üýtgeşiklik bolanda size habar berýär. Ýani galaksi aýtdy, garaş ýöne şeýle gabat geläýdim diýdi. Şo Türkler habar jaňy diýe, haber zili diýe. Şo habarçy funksiýasyny açsaňyz, şo taýny sehel bir orada üýtgeşiklik bolanda size derrok habar gelýär, habaryňyz bolýar. Oňdaşynda da näme temada, näme uğurda söhbetleşik edilmeli. Ýa-da näil gepleşikler geçirilmeli. Şolar barada da teklifleriniz, bellikleriniz, tanqidlaryňyz näme bar bolsa ýetirip durun. Bizim aragatnaşyp maglumatlarymyzy aşagdan geçip duran hatlardan görýäňiz. Bizim bilen e-mail bilen hem habarlaşyp bilýäňiz. Instagram'dan, TikTok'tan, Facebook'tan hemmesinden habarlaşyp bilýäňiz. Hemmesiniň maglumatlary aşagdan geçip duran hatlarda, ýazylarda, tekstde bar. Sağman bolun, Allah ýaryňyz bolsun. Ýene-ki efir duşlygymyza çende köp sag bolun. Gysga wagtda ata watanymyza baryp toýsa çaklaý gatnaşyp görmek hemmemize nesip etsin, meýesser etsin. Ýeňiş biziň bilen hakykatyň tarapynda halallyk bilen agzybirje guramaşykly ýagdaýda göreşimize dowam edýäs. Ruhdan düşme. Nedip bolsa bilelikde ata watanyna şu günleri, şu portaklary bilelikde çay başynda, saçak başynda ýatlar, mehribanda bolanlar. Ýene-ki efir duşlygymyza çende köp sag bolun. Sag bolun.